بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه ونور عرشه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. رسول الله عليه الصلاة والسلام حقيقي أمة olan muhterem cemaatla başımızın tacı tağsirla yüzler nurlu dilleri doğalı hazdadele yürekler nur iman bilen yalfıllap duran kıymetli arzeşli cavan yiğit dostlarım, Huday Tebarek ve Teala hemmenizin etyen taatlarınız, ibadatlarınız, Allah'ın dergahına kaldıryan kollarınız, dininiz, dünyanız için etyen hayır dualarınız Allah barinizden kabul etsin. Resulullah Aleyhisselam'ın hakiki ummetleri, Resulullah Aleyhisselam İmam Müslim'in rivayetinde aytdiye min eşeddi ummeti li hubben nasun yekununa ba'di. Hakiki min ummetimden bana muhabbet etyen minnen sonra bir insanla adamla olacak diptir. Siz oturan cemaatla şu daştan yakindan her gaysiniz bir ovadan bir şehirden her gaysiniz hakiki Resulullah Aleyhisselam'ın şu zamanada ummetidirsiniz. Men ummetimden bana muhabbet etyen minnen sonra gelecek adamla olur. Yeveddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi ve malih. Şol adamla nirde Resulullah Aleyhisselam'ın sözü bağ olsa şoň ýerinde gezip ýören adamla şola razy bolarla meni birçe görmäne canlaryny, mallaryny, ähli eserlerini feda etmäne razy boljak adamladyr şola dipdir. Hakiki Resulullah Aleyhisselam'ın ummeti bolup şu zamanada kıyamatta da Resulullah Aleyhisselam'ın hakiki ummetlerinden bolup Resulullah Aleyhisselam'ın yanında olmak Allah hemmemize şerlemiz bilen nasip etsin inşallah. 11-nji jelese Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın yaşayışının 11-nji bölümü. Ulemalar tarih ýazýarlar, sire ýazýarlar, hemmesi bir ittifaka nazarları we o da Hazreti Ömer tamamy jeňlerde İslamdan çyryym, İslamyň bayragyny galdyrmadan çyryym, hemme jeňlerde Hazreti Ömer şereket edipdir. Ma'ruf jeňle, Bedr jeňi, Uhud jeňi, ýa beýleki gazwele hemmesinde Hazreti Ömer şereket etdi. Emma bigijede Bedr jeňi, gazwe-i Bedr de diýilýär, ýa Gazwe-i Bedr'il Kubra diýilýär, Yawmul Qital diýilýär, Yawmul Furqan diýilýär. İnşallah şol Bedr jeňinde Hazreti Ömer'in nakşy, ondan içindäki dersleri Bedr jeňinden soňra bolýan bir waqia we inşallah şol hyzmatyňyza hulasara edakadany aýdyp eşitirer. Allah aýtýan eşitýärlerden kabul etsin inşallah. Bedr jeňi Ramazan aýda bolupdyr. Ramazan ayın 17-nji gün 2-nji ýyl hicrette Resulullah Aleyhisselam Medine barandan 2 ýyl geçenne Ramazan ayın 17-si gün jenge Bedr bolýar, Bedr jeňi. Indi Bedr diýäkadan maňa at berilýärligi Mekke bilen Medine arasynda bir jaýyň ady, bir guýuň adymışdyk. Suw bolansaň soňram suw gerek bolsa şo tak barar ýaly guýuň kenarynda. Şondan sonra maňa Bedr diýäkadan at berilýär. Bu jeňiň başlamagy Ebu Sofyan häzir musulman bolmazyndan öňçe daby täze hicretin 2-nji ýyly. Ebu Sofyan Şam'a bir ulaqan kerwen bilen Şam tarapdan Mekke'ye garşyn barýan. Ol mesirde Medine'ň ýanyndan geçip gitýär. Resulullah Aleyhisselam
bir näçe adamlar iyi berýär, şolardan habar getir. Ola da aýtýarly Ebu Sofyan bir şodurşy ganaýym bilen, ganimetli bilen geçip barýar Şam'a garşyn. Odolla kän Ebu Sofyan Mekke ähilleri bir musulmanlyň mallaryny garat eden adamlar. Resulullah aleyhisselam bulara, sahabalara şolara garşyn gideýliň diýe. Odol öz mallamyzda ba Şamdan kän mallar bilen Ebu Sofyan Mekke'ye garşyn marýa, Medineň ýanyndan geçip barýa. Şayet Hudaý Taala sizlere kän ganimetleri şol Ebu Sofyanyň barýan kerwenine goýandyr diýip Resulullah aleyhisselam sahabalara şeýle aýtýar. Ebu Sofyan Şamdan barýan wagtynda habarly bolupdyr. Yani Resulullah aleyhisselam musulmanly maňa garşy çykjaklygyny, eýem bir nefer öwünden çapdyrýa Mekke'ye garşyn habar ýollaýa. Biziň kömegimize garşyn, bize nusrata garşyn gelin diýip şondan Qurayşy ile eşdýärle Ebu Sofyanyň Mekke'ye garşyn getirýän Şamdan gelýär ticaret mally bilen gelýän Ebu Sofyana Resulullah aleyhisselam bilen musulmanlygyň öwünden çykjaklygyny eşdip Qurayşy ile de 1000 nefer walakadany Resulullah aleyhisselama garşyn ola jeňe garşyn çykýarlar. Resulullah aleyhisselam de meşweret etýär Hazrat Ebu Bekr Siddiq bilen Hazrat Ömer bilen bulan ikisi hulasarak ýöne bir jeňi düşündirjek bolýanlar. Bulan ikisi Hazrat Ebu Bekr Siddiq, Hazrat Ömer jeng etmeli bolsa jeng eder siýakydan jenge teşwik etýärler. Hulasa şol Bedir jengi şu sebep bilen 1000 nefer walakadan Qurayşy ile otadan çykyp gelýär. Emme musulmanlyň sany Bedir jengine deslap evvelin jeng haşy, yani İslam dinine deslap jeng edilinen jengi Bedir'de. Musulmanlyň sany 313 nefer. Geň zatda Umeyr ibn Wahab diýen inşallah ahyrda bir gurrun edersiydik. Şoň bir gurruny Qurayşy ile öwden iyi beripdirler. Musulmanlaryň bir sanyny bilipdirler. Ol Umeyr ibn Wahab Qurayşyň şeytan tanylýanmışdyk. Beter Resulullah aleyhisselame dili bilen, eli bilen sahabalara, musulmanlara eziýet berýärliň biri. Gelip habarsyz bir gözlek gidipdir, beter medeniýany bilýän adammışdyk. Ay musulmanlaryň sany bolasa 300 nefer, geçäse bir näçe nefer 300'den geçecek diýipdir-de. Aydan ýaly musulmanlaryň sany 313 nefermiş kullen. Yani şygat dagyk medeniýany gözdakydan gözü bilen bilip, ay 300 nefer geçäse bir az geçer diýipdir. Aydan ýaly 313 nefer musulmanlar 2 däne at minip barýan ma bolmaly. Bir 70 däne de düýe var şu 313 neferiň arasynda. Emme aňyrdan gelýän Qurayşy ile ola 1000 nefer bolup gelýärler, 200 däne atly, bula mujahhazat tekmil bolup mujahhaz walakadany gelýärler. Emme olaň sany kän bolmaklygy bilen Bedir jengi musulmanlyň nefine tamam bolýar. 1000 nefer bolup gelýärler, 313 neferiň beraberinde hit bolup 100 gara walakadany basalyp ola ýyzlaryna biýawre walakadan gitýär. Wa laqad nasarakumullahu bi Badri wa antum azillah diýär Hudaý Taala. Bedir gününde, Bedir jenginde Allah sizlere nusret kömegin berendir. Siz o wagtda hagir bolup, pes bolup, çäresiz bolup dukaňyz Allah size kömek berendir diye. İnşallah mufassal gurrunun aýdar Hudaý Tebarek we Taala 313 däne musulmanlara 1000 däne periştäni iyi berip, 1000 däne perişte kafirler bilen uruşýar, kafirler şondan şekest ýakydan gitýärler. Bir nokteşi musulman dogullu hiç bir adama sebep bolmaýlyň biziň üstümiz bilen Hudaýa garşy şikayet etsin. Yani bir adamın göwünni gyryp, bir adam narahat edip, bir adamın hakynyň üstünde bolsun, ya bir sen elinde işläp ýören bolsun, ya bir mezlum mulakadan gelip onu mezlum görüp, fakir görüp, ya men her yerik barsam men adamymken, men boruşymken, men kefim ýürüýär diýakadany sebep bolmaýlyň bir nefer bizden Hudaýa garşy şikayet etsin. Adamın kän bolmaklygy etibar ýokmuşdyka, kafirler tejhizatymyz kamillik gelýärler. Sanymyz olardan känlik gelýärler. Yani öze sanlar şeýle bolýar da 300 nefer bolsa, ola 1000 nefer bolsa 3den biri bolupdy musulmanlar.
Emma onda da musulmanlardan bile şekest diýerle, yeňilik gitýärle. Bir adam fakir görakadaniye, eýesiz görüp, ay men arkasynda durjak ýok, men hakyny sorajak ýok diýäkadaniye mezlum görüp, ya men her ýerik barsam, men boruşymma, men kefim ýörýär diýip, onu hiç göramaýlyň. Bir neferin şikayeti biziň aleyhimize bolup, Hudaýa gidamasyn. Musulman adam şundan çekilmeli. Ay on hiç kimi ýok diýsen, şo hiç kimi ýok diýip duran adamyň arkasynda Allah bolsa, sen her kimiň bolasyn, ol alyp çykýar da ýene-de. Ay şo hiç kimi ýok diýeniň arkasynda Allah bolly, jan Hudaýa diýäkadany ilin galdyrsa, berke adamyň 7 nesli bilen nadol dargatjakda. Mezlumyň beddogasy şikayet edilip, Hudaý bizi olan beddogasyna goýmaklykdan saklasyn ýaş dostlar. Ya bir gelin molakadan bir hanawada barypdyr. Pakiriň atasy tarafyda bir mezlum hanawadaly bolýardy. Pakirler hakyn sorap biljekke bigydy gelýär. Jan eje jan ata maňa şeýle adamym şeýle eziyet berýär, gaýnam şeýle eziyeti wa ya baldylym şeýle men şu hanawada maňa şu gurrungle bolýar. O hanawada bir biçare pakir en atasy wa ay söýülseň de gyzym, sevgilseň de gyzym, ýene şo tada bolsana diýip, ay näme diýmeli, oňuşda diýip pakirle gawlyk bilen berýär kim. Ýöne bir nahak ýere, çe adamsy bolsun, çe gaýny bolsun, bir zulm edilakadany bir benden beddogasyny alamaýlyň. Hudaýa garşyn biziň aleyhimize şikayet edamasyn. Ya hükmen gelin mezlum bolupda, şayet bir gelin gelendir, bir hanawada bir fakirrak bir gaýna bolýar, ya fakirrak gaýnata bolýar, bir mezlum janyndan bizar degmeseň boljak. Olary bir biderek ýagdaýla bolup beddogasyna galyp, olary ynjydyp, ýüreklerini agyrdyp, biderek doga alýan bolamaýlyň. Bir wagtda bir ýaşullaň biri, ewünne bir türkmen ýaşulla da gawrak bilýär, aýran yankı katykda bir turuşýanna bir aýran nilýär. Şondan ewünne goýakydany aýdypdyr da, biçare ol mihman baran ýeri al aýrandan Allah diýipdir. Ol jany ýanyp duran bolmaly, ýaşul adam bir zadyň üstüne, bir zady elbetde narahat bolmaly. Ay maňa aýran nimesene, maňa doýran nisene diýipdir. Aýran niwe bir gelinma diýipdir. Öýe gelenden soňra oğlany en atasyndan aýyrýar diýipdir. Dogan-dogandan aýyrýar. Maňa aýran nime, maňa doýran ni, aýran niwe şo geline diýmeli. Ol öz ýaşap ýöken adamyň bir habardar bolmaly zady. Bula bir mugaddeme bir gurrundan şirim ýaş dostum. Hazreti Sadi aleyhirrahme aýtdy, her zady diýiliň mowzu şida Hudaýa bizden şikayet gitmesinna. Garaz gewün garmaýlyň, yürekler dewmäýliň, ýüregi narahat etmäýliň. Bir neferi elimiz bilen, dilimiz bilen zulm etýärlerden bolmaýlyň. Hazreti Sadi bir hikaýany getirýär, bir zalim hakim mamışdykda. O wagtda günoňşuluk biçarelik gidakadan düzden agaç çapyp odun ýygnap gelýän, şonu satmana gelenlerinde ýanky zalim hakim onu hiç kime sattırmayan bolmaly. Özü bir pes gıymat bilen öz olardan alakadany baha gıymat bilen peýdaçygy bilen öz satyp şeýtir milletine zulm edip ýören. Maňa da her kim narahat. Bir gije ýankyň tamam odullary basyp goýan oduny eçersi bilen bile hayaty bilen bile şo durşy ýanýan. Yanka adam daşerik çykypdyr. Bir hanaman bolupdyr. Tamam daraýysy, tamam basyp goýan zatlary yanıp hakeser bolup yer bilen deň bolup duka, öz aýtýan bolmaly, "Wah şu ot nerden geldi? Şu ot nerden tutaşmaly? Şu ot näjere bolakadan gelmelike? Hey nerden tapyldy şu ot?" diýip beýlek şeýlek urunýan bolmaly. Bir ähli dil adam, bir Hudaýyň dostlarynyň biri ozal ol adamyň näjere ýaşaýanyny bilýär. Ola aýdypdyr maňa öwrlakadan, "Ot nerden geldi diýakadan sen onu gözläp ýöňmi?" diýipdir. "Belli kim o?" diýipdir. "Bir ot sen hanaňy, sen kaşanaňy, sen tamam daraýyň ýakyp nisto nabud eden ot derwişliň ýüreginden geldi" diýipdir. "Mezlumlaň, garyplaň ýüreginden turdy ol ot" diýipdir. "Sen olaň beddogasyny aldyň, ola ýüreklerinden sana şikayet etdile, bu ot nerden geldi diýsen, ol garyplaň, pakirlaň ýüreklerinden geldi bu ot" diýipdir.
Hazreti Sadi aleyhirrahmetiye zurmen dimekon ba ehli zemin ta duai beraseman nerevet. Ayş yerin yüzündekilere zor aydama birden can Huday için men başımdan savsana diye kadani sen aleyhine Hudaya şikayet edamasın. Sen zalim olup o taraf mezlum olup düşamasın. Onna sen tarafın Huday olandan sonra mezlumun hakkı hükmen everler mahtumul işan nagat qavayt yaşı varada Hazreti Sadi'nin şeirine veren mindeş mahtumul gariplerin göz yaşı dağları yandırıp erider daşı fagire cebreden zalimin işi ruze mehşer divanına bellidir. Hazreti Khawle Tha'laban giydi Hazreti Khawle mezlumun doğası mezlumun ahi eştiliyeli vardı da Hazreti Khawle diyen Medine'de yaşap yören bir zinana yaşı ul olşıptır. Birun mani adamsı Eus ibn Samit diyen adamsı birun mani bir işini ettirecek bolya hulasa çağırıya o da bolya diptir men namazı teyarlanıp dünyakadan adamsını bir men namaz Hudayın hakkı diyakadani iler çekiptir. Adamsı bir gaharcan adammıştık. Cahiliyetin vakti bilen eyni talak değil şiyali zehar senniptir da mına. Zehar diyani inni şol cahiliyetin vaktında talak değil şi bolya. Yankı zinana mezlum olup nahak yere fakat namaz okuyacak deydi adamsa gaharın üstü bilen mına judayına gızadı. Sen menden inni ayırışmalı haram deydi, zehar deydi. Şondan Resulullah aleyhisselam'e gelakadan ahvalına ediptir. Resulullah aleyhisselam näme diyeceğini bilmeni cahiliyetin hükmü ol. Resulullah aleyhisselam mına näme diyeceğini bilmeni bir näçe kepler öwürläp ýöne hukmyny gaty bermän nuronna. Enemiz Hazreti Ayşe aýtdy, şol Khawle Tha'laban ýa-da Khawle Resulullah aleyhisselam'e gelakadan eşeriň guşesinde Resulullah aleyhisselam'a aýdyp duşy görrüňi menni eşeriň içinde dun men eşdema gittim diye emma ayet indir. Men eşdema gittim emma 7 gat asmalardan Allah eştaqadani ayet indiriye. Qad sami'allahu qawlallati tujadiluka fi zawjiha ve teşteki ila Allah. Qad sami'allahu qawlallati tujadiluka fi zawjiha ve teşteki ila Allah. Huday Taala 7 gat asmalardan ol zinana adamsından şikayet edip sana karşın gelli. Huday Taala 7 gat asmandan ol zinanın sesini eşitti diye kadan ayetini. Enemiz Hazreti Ayşe ki men içerde dun men yallarında dun men eştemek Resulullah aleyhisselam bilen bolup duran gurrüňi. Emme Huday Taala ayetinde rakadani Huday eşitti diye kadani şol zinanı varada ayetini. Ol zehar cahiliyetin vakti o bilen talak düşmeye diye kadani ol bahsleri joda emme Huday Taala şol zinanı şikayet et gelelliğini Allah eştiye. Mezlum olupdur da mezlum olup gelakadani Huday Taala eştip ayet indiripdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh halife olan vaktinde yanında näçe sahabalar bilen aýagulygy minakadan baryanna bir ýaşul zinana Hazreti Ömer saklapdyr. Hazreti Ömer de durupdyr myň kefine kulak asyp. O da uzak Hazreti Ömer saklap Hazreti Ömer başyny eňakadan gözünden ýaş dökýän bolmaly. Käde aglayan molmol, käde başynyň ýan molmaly. Soňram aýyrşakadan gaýdanna ol sahabalar aýdypdyrlar, "Şu ýaşul zinany naga sen kän saklady? Nämeden şirem durduň muňa?" Hazreti Ömer aýdypdyr, "Bilýäňizmi şoň kimdigini?" diýipdir. Ol zinana Khawle Tha'laban ýa-da Khawle. Oň sesini, oň gurrüňini 7 gat asmandan Huday Taala eşitdi diýipdir. Ömer kim bolýa oň sesini eşitmän kulak asman äsgirmän geçiksin diýipdir. Huday Taala 7 gat asmandan ol zinanyň mezlum bolanyny sesini eşitdi. Ömer kim bolýa myň sesini eşitmesin. Eger meni bir ýeje günni saklasa da fakat namazyň wagtyna barartym ýogsa ýene şu zinanyň kefini kulak asyp durartym. Onu näme diýip agladyň sen diýipdirler. Onda maňa bir wagys berdi, maňa bir nasihat aýtdy. O nasihaty näme? Ey Ömer diýipdir. Yadyňdan çykarama, unudama. Sen imana girmäken sen Umeyr etdiň, ýani Ömerji gitdiň. İmana girdiň. Resulullah aleyhissalamy iman getirenden soňra Ömer boldyň.
Resulullah aleyhisselam'ın yanına gezip Resulullah aleyhisselam'ın ilminden ganıp inni de emirul mu'minin mulqalanırsın. Anriyin onu dama millige minaqadani adamlara zulmedama Allah'dan kork diye aytdı diptir. Ozul eslin yattan çıkaram, ozul Ömerci gittin. Sonra Ömer bollun izinden emirul mu'minin moltun. Nagat ders ve yona adam mevzudan behsen çıkacak. Näçe ýyl mundan önce näme merhalet ettin? Inni näzire bolup dursun, işleň tutupdur. Inni näçe nefer seň elinde işläpýär. Elhamdülillah hiç tatdan gaýgyň ýok. Şol öwünçäki günüň şonda jan Hudaý diýetdiň. Inni hoşy gülleňde de jan Hudaýyň bolsun. Inni günüň işiň gaw bolup barýaka de jan Hudaýyň bolsun. Beherhal ulakon bir nesr kömek musulmanlaryň peydasyna walaqadany Hudaý tebarek we taala perişteleri ýiberipdir Bedr jeňinde. Bir tofar sahabala perişteler gözleri bilen nada görüpdirler. Sary tellege ýip duran, soňra Resulullah aleyhisselam Hazreti Cibril etdi diýe. Beýleki perişteler de ak tellege ýakadan geldi diýip bir tofar sahabala gözlemiz bilen perişteni gördük. Emma bir tofar sahabala etdirler, şewmizi şewde kafir wuraýyn diýip barýan birden bir şallak degen ýaly walakadan bir zat diýe dipdir ýanky kafirin öz ewimize ýykylýa, ölýä, helak bolup ýataýa. Şonu Resulullah aleyhisselama aýtdyk, şeýle ýagdaýla boldy. Ya Resulullah diýemedi, sadaqta zalika min madadis semai thalitha, dogry aýtdyň, üçlenji asmandan bula kömege gelipdiler dipdir. Sen göreniň, dogurşa göreniň. Şaýtýanyň üçlenji asmandan Hudaý Taala periştelerini berdi, kömege garşyn geldi şolo dipdir. Perişteliň sany beterken Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdyr, perişteli barada adam nafermani edip ya Hudaýa kafir bolup ya Hudaýa dil ýetirip ya Hudaýyň dinine dil ýetirip adamın gitjek ýeri ýok. Perişteliň sany begadri kan dipdir Resulullah aleyhissalam. Inni ara ma la tarawun. Sizin görmeýäniňiz men görýän dipdir. Ve esma'u ma la tesma'un. Sizin eşitmeýän zadyňyz men eşitýän dipdir Resulullah aleyhissalam. Attatis sema'u ve hukka laha an ta'itta. Şu asman dipdir Resulullah aleyhissalam. Sizin görmeýän zadyňyz men görýän, sizin eşitmeýän zadyňyz men eşitýän. Attatis sema. Şu asman jik qadaqadan ses etýär dipdir Resulullah aleyhissalam. Siz eşitdiňiz men eşitýän. Attatis sema, asman jiqillap ses etýär agyrlygyndan ýaňa. Ve hukka laha an ta'itta. Haky da wa özi takırdap jiqillap ses etmäni asmanyň haky da wa dipdir Resulullah aleyhissalam. Nazire ma fiha mawdi'u arba'i asabi'a illa wa malakun wadi'un jabhatahu lillahi sajida. Rawahu Tirmizi rahimahullah. Şu bir garş ýaly asmanyna boş yer ýok dipdir. Meger perişteli maňlaýlaryny sejde uraqydan Allah'ın tesbih aýdyp ýatyrlar dipdir. Şu asman ses etmerýär dipdir. Asmanyň haky wa ses etmäne. Näme? Şu bir garşyaly fasile ýok, perişteli maňlaýlaryny degirip sejde edip ýaty. Ohum şolaň agyrlygyndan asman jiqillap ses etýär, haky wa dipdir Resulullah aleyhissalam. Perişteliň sany kan, Hudaý Taalaň fethin nusraty nirden geljekligi ma'lum-da. Hazreti Ömer radıyallahu anh aýtýar, Bedir gün bolanna Resulullah aleyhissalam kafirleri gözledi. Kafirlaryň sany 1000 nefer. Musulmanları gözledi. Musulmanlar 300 nefer. Şonda Resulullah aleyhissalam doga etdi. Mübarek illerin galdyraqydan iller açylmany durdy ştadan. Ilin begadri Resulullah aleyhissalam galdyrdy. Allahumma ati ma wa'adtani. Hudaýa maňa wa'de edip beren zadyň bir. Hudaýa maňa wa'deň şumat bitirdi ýakydan Resulullah aleyhissalam şunu bilen ýalwaryp Allah'a doga etmäne durdy. Hudaýa 300 nefer seni taniýan bendiliň 1000 neferiň öwünde du. Hudaýa şol adamla helak bolup gyrlasa inni sen ibadet etjek ýeriň ýüzünde galjakka Hudaýa fethu nusratyň iýerdi ýakydan Resulullah aleyhissalam
bu gadri elin kaldırdı, mübarek yerşinne redası vaatdi, kaçtı. Hazreti Ebu Bekir Siddiq ardından barıp, ya Resulallah, bolli ya Resulallah, Huday Teala hükmen fethu nusreti sana berer. Ya Resulallah, bolli diyakadan Hazreti Ebu Bekir Siddiq ardından barıp, mübarek parçasını alıp Resulullah Aleyhisselam'ın yerşinne koydu diye Hazreti Ömer radıyallahu anh. Resulullah Aleyhisselam şu doğan edenden sonra periştele geliye, mun perişte, sahabalar etiyəşi nirden vurul yerlerin kafirler bilmeyettik. Nirden gaspar yerle bir perişte geliye, şonu vuruyetdi. 70 tane kafirlerden şolun helak bolya. 70 tane o da kafirlan inki ulları. Fakat Ebu Cehlin öyle olacak da helak bolyerlerin arasında. İnki İslam'ın ulu düşmanı olan Ebu Cehl Bedir cengine şehit bolya. Şehit bol, yani Bedir cengine helak bolya. İnki İslam'ın ulu düşmanı bolup duran Ebu Cehl, şu İslam'ın Firavun ilakadan tanılayan Ebu Cehl, şol Bedir cengine helak bolya, cehenneme karşıyın gitye. Resulullah Aleyhisselam kuyu karşıyın bunları hemmetin uyuşrakadan bir kuyuklaptır. Ashab-ı Kalib deyilye, başı uçlarına varakadan Resulullah Aleyhisselam, biz Hudayın beren vaadetini hak taptık, siz aya hak taptınız mı deyip Resulullah Aleyhisselam kuyun defesinde durakadan kepleptir. Hazreti Ömer ayıptır, ya Resulullah bula deysen tamam oluğlu adam. Miger bula eşecek mi? Resulullah Aleyhisselam siz yali sizden ne kavrak, sizin eştiniz yali ola deştiye yönü cogap kaytarıp bilen akla. Ola nemediğin gördülü ola deyiptir. Ola nemediğin gördülü sizin eştiniz yali sizden ne kavrak eştiyali emme size cogap vurup bilen akla diye. 70 nefer kafirlerden helak bolya. 70 nefer de esir tutulakadani Medine'ye karşın alıp kaydılya. Sonra Bedir jeng tamam olanna Müslümanlardan da var 14 nefer şehit bolya. Umeyr ibn Vehhab diyani yankı Qureyş'in şeytan tanılayan Mekke'de bir şeyle yerti bilen turya Safvan ibn Umeyye diyen adam görüptürda. Bula ikisi bir-biri bilen gurrun etipdirler. Mekke'de hemmesinin hal ýagdaýda galmanyrda. Müň nefer bolakadany näme hyýaly bilen barýarlar, emma hit bolakadan naumit bolup öwürlik gaýtýarlar. Safwan ibn Umeyye ýanky Umeyr ibn Vehhab diýen adam sataşypdyr. Im sabahan nipdir. Ay sagaman ördüňmi diýen ýal jahiliýetiň aýdylýan zady. Im sabahan nip bir-birine sagaman ördüňmi ertiň haýyrlyýan ýaly bolup ikisi gurrun edakadan oturupdyrlar. Başlaryna gelen zatlary bir-biri bilen ey binagat biýawreýlik. Ol Umeyr aýdypdyr şol Qureyşiň şeytan dip tanylýan adam. Ol aýdypdyr ey biýawreýlik. Waq örenipdir men şu bir bergim ma da bir emecik diýipdir. Bir boýnuma çyp duran bir bergim ma. Şola bolmasa bir deşe oglanma oglangy şoklam. Şılada bolmasa şımahal men niptir himme zatdan geçigili ajab da bir forsat oglum da şımad Medine'de Muhammed'in eline esir düşügüllü aleyhissalatu vesselam şımad barakadani şu Muhammed öldür qaydatım da diptir yönü örenç bergim ma da diye. Ol Safwan'ın eýem gözleri asılıpdyr. Bir nefer şeýle şiir walakadany güççekligini eşden wagtynda "Ey sen bergin gaýgy etme" diýipdir. Nagat bergin bolsa her nagat bolsa özüm boyun alýan. Oglaňy şoňy da gaýgy etme diýipdir. Te janym ba wagtynda men özüm kefil olar. Öz oglaňy şoňdan aýyrmar diýipdir. Sen gitseň bolýaşy diýipdir. Biziň ululamy Muhammed öldürdi. Nagatda esir düştü. Bizi bir Araplan arasında biýawre etdi. 300 nefer bolup hiçbir 1000 nefer basmak boljakmy? Yankyny şeýle gyzdyrýa, o da bolýa boyun alsaň, onda men gitsek, şondan öýüne garşyn uğraya ýöne ştaýgenda. İkimiziň aramyzda galsyn şi. Sen bilen fakat men bileýin ýa-da başga ýoldaşlarymyza da aýdyp durmaýly, Qureyşilere da aýdyp durmaýly. Ay bizden önce habar baryp da etjek işimizden habarlar bolamasyn. Şu taada bukduraýly goýýarlar. Emma Hudaý Taala aýtdy: "Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum." 3 nefer walaqadany pısır keplesele hiç kime duyduracakka, hiç kime eşittirecekka bolup habarsızca 3 nefer walakadan keplesele illa huwa rabi'uhum. Dördüncüler Allah'dır diye Hudaý Taala. Ve la khamsatin illa huwa sadisuhum. 5 wol keplesele altıncısı Hudaýdyr diye bokturup başarmarsın diýişdi.
Ay oturaqadany hiç kim bilmesin ne aqadany ayda sen. Wa ma tukhfi sudur bile dilinden çıkya. Hudaý Taala aýtdy, şu gursaň eteginde hiç kime aýtmany, gursaň aňyrsyna bukturup goýan zadyňma, şonnady bilýän näde Hudaý Taala. Bular ikimiziň aramyzda galsyn, bolýa öýüne bartyr da Ömer, kılıcını eýämşkine bir sim urupdyr, bir zäher çalypdyr, şu degse dady ennamyna mesmum etsin, şu zäheriň äseri bilen Rasulullah aleyhisselam helak edeýin diýip nauzubillah gitjekda. Koşun teýýarlya Medine garşyn barıpdyr. Hazrat Ömer radıyallahu anh Rasulullah aleyhisselam'ın mescidinin daşına, Mescidun Nebi'nin daşına bir näçe sahabalar bilen bulada Hudaý bize nagat fazl verdi. 300 nefer bolup kafirlara bu Hudaý Taala'nın fazly nusret diýip Hazrat Ömer gurrun etip duronna. Aňyrdan ýanky Ömer gelýär, bir özü gelýär. Hazrat Ömer aýdypdyr: "Wallahi innehu eş-şeytan." Hudaý bilen ant etýän şol adam şeytan adam diýipdir. Şol adam men gözüme bagışlan doňuzdan nada teleka adamşy diýipdir. Muny bilýät, bir näzri hokkul adamdygyny, bir näzri hileli adamdygyny bilýät diýipdir Hazrat Ömer. Hey sahabalar, Rasulullah aleyhisselam'ın döwürüni bar alyň diýipdir. Şol adam şerisläk gelenler diýipdir. Muny hiç men inanmaýan diýip Hazrat Ömer'e öz barypdyr. Ömer'in ýeňsesinden tutaqadan egmaşyndan idir dedaqadan Rasulullah aleyhisselam'a garşyn salypdyr. Sahabalar da eýem Rasulullah aleyhisselam'ın döwürüni alypdyrlar. Bu adam belli adammışda, Qurayşyň şeytan tanyrlýar. Özü şer diýip gelipdi da, kılıcın zäherläk gelipdi. Rasulullah aleyhisselam'a garşyn Hazrat Ömer idir dedaqadan gaftan salaqadan giýir gaýtdyr. Ya Rasulullah, Qurayşyň şeytany hayır isläwä gelen nädir şol adam diýipdir. Rasulullah aleyhisselam ol hamrak Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ayır ey Ömer eliň diýipdir. Göwer nämeslek gelen bolsa eşdeýil diýipdir. Şonna ýanky Ömer aýdypdyr: "İm sabahan." Sagaman ördüňmi diýen ýaly şu jahiliýetiň aýdan tahiyyeti bilen Rasulullah aleyhissalama erze edep edipdir. "İm sabahan." Rasulullah aleyhissalam aýdypdyr: "Qad akramana Allahu bi tahiyyatin hayrin min tahiyyatik." Hudaý Taala sen tahiyyetinden, sen salam berişinden gawrak bilen bize Hudaý Taala ikram etdi, biz fiilat diýipdir. "Es-selamu tahiyyatu ehlil cenneh" diýipdir Rasulullah aleyhisselam. "İm sabahan" nimek jahiliýetdäki hal ahwal soralmak, ol gally. Hudaý Taala bize cennetin tahiyyetini berdi. Biz musulmanlar bir-birimiz göremizde im sabahan nimeýär. Cennetiyle bir-birine selamun aleykum diye biz esselamu aleykum, selamun aleykum musulmanlaryň arasynda diýipdir. Gurrunň aýdy we diýipdir. Rasulullah aleyhisselam musulmanlaryň kişi cennetin tahiyyet diýip aýdyp, ey Ömer gurrunň aýdy we diýipdir. Nämeden sireyim sen Mekke'den bir özüň gelliň. Ömer aýdypdyr, ay esirim ma, bağlanma sen elinde da diýipdir. Rasulullah aleyhisselam habar we Hazreti Cibril habar berdi. Safwan ibn Umeyye bilen Ömer diýen adam Beytullah'ın ýanyna oturup seni öldüreýin ýakadan bername döküp odaşma saňa garşyn gelýär diýip Hazreti Cibril habar berdi. Ol adam aýdypdyr, Ömer ay esir oglum diýip geldim diýipdir. Rasulullah aleyhisselam aýdypdyr, onu kılıcını bağlaqadan biýiliňe geldiň, kılıç näme diýär diýipdir. Kılıç näme diýip onu getirdiň? Esir diýip gelen bolsaň, sulhyň alameti bolaqadan hiç de takynmalysan. Kılıç näme diýär diýipdir. Ol Ömer beter deren adamysta. Ay kılıcı gurysyň oň diýipdir. Kılıçlardan da näme elinden gelýärmiň? Bedir jeňde bir şyňlaň elinden birdak gelýän bolsa, biz biýavrey boljakmy diýipdir. Kılıcı gurysyň müň diýipdir. Müň nefer bolaqadan biýavrey bolup gitdik. Kılıçlaň elinden de birdak gelýärmi? Rasulullah aleyhisselam dogryň aýt, näme diýip geldiň sen? Gurrun sawma diýipdir. Ol ýene urlaqadany, ay şu ýanky diýänem ýaly başga zat diýip gelema, gurrun öwürläp çöwürläp durmasana diýipdir o. Rasulullah aleyhisselam muňa öwürlaqadan aýdypdyr. "Bel qa'adta anta wa Safwan ibn Umayya fil hijri fatadhakartuma ashabal qalib min Quraysh." Sen bilen diýipdir, gurrun sen aýtjak bolup durma diýipdir. Sen bilen Safwan näme diýipdir, ikiňiz oturaqadany ol Bedirdäki bolan ýagdaýlar gurrun etdiňiz. Ondan sen aýtmadyňmy? Ören men bireme bergimma, şo bergim bolmasatdy men gidip Muhammedi öldürerdim diýdi. Safwan saňa bergilen boyun almadymy? Sen kılıjyň zäherlaqadan men öldüreýin gelmediňmi diýipdir.
Sen aňyrdan niyetin näme niyet bilen gelliň? Sen gıljyň zäherläp meni öldüreýin diýip gelliň. Sen ogluň diýip gelen ak diýipdir Rasulullah aleyhisselam. Ol şeytan diýip tanylýan, Qurayşyň şeytan diýip tanylýan ol Umeyr hiç kime aýtmaýl, faqat sen bilen men aramda diýipdi da. Şunu gören wagtynda aýdypdyr. Eşhedü enneke Rasulullah. Subhanallah. İman birçe zat bilen. Eýýämskeni şunu gören wagtynda hiç kim maňa Allahdan başga habar berjek ýokdugyny bilip, eşhedü enneke Rasulullah. Hey men şahit bilen şahadetlik berýän, sen Allah'ın peýgamberi diýipdi. لأن هذا الذي جرى بيني وبين صفوان لم يعلم به أحد إلا الله. Men bilen Safwanyň arasyndaky geçen gurruňy Allah'dan başga hiç kim bilmeýärdi diýipdir. Sen peýgamber, men musulman boldum, sen şahit bol ya Rasulullah diýip imana giripdir. Ol Rasulullah aleyhisselam öldüreýin diýip gelen Umeyr emme imana girýär. Hazrat Ömer radıyallahu anh aýtýar, aňyrdan gelenini Qurayşyň şeytan diýip men gözüme doňuzdan beterrek teleke bolup görünýärdi. Ay İslamyň wada gawdaçy diýipdir. İmana girdi, oglolum ýalçyn bir muhabbet ýüregime girdi, bir gawwurdym şyladym diýe. Bir de İslamyň bereketinden ýakadan Hazrat Ömer radıyallahu anh aýtýar. Şu arada bir 5-10 aýy wagtymma dersimiz alakadan inşallah gurrun tamam ederiz. Bedir jenginden soňra Umeyr ibn Wahab Rasulullah aleyhisselame gelakadan im sabahan niye. Yani cahiliyetin tahiyyeti bilen erze edep etýär. Rasulullah aleyhisselam Hudaý Taala ondan gawrak zat bilen bizi siýlady. Tahiyyetimiz cennetilen bir-birine sataşanyny aýtýan zady. O da assalam diýip Rasulullah aleyhisselam aýtýar. Bir nokteşi ýaş dostlar. Cennetiyle cennete girenne razaqanallah. Hudaý Taala hemmemize eçerlemiz bilen bile nesip etsin inşallah. Cennetiyle cennete girenne şu gaftan girýärle bir Ar-Rayyan gaftan girýärle arada tutallar. Her gaýsy cennetin gaflarından girýärle hümmür her gaýsy sygyşman gaflardan garşyn girenne öwlerine istikballaryna periştele durjak. Selamun aleykum tibtum fedhuluha halidin. Periştelen aýtjaklardy. Selamun aleykum, sizlere salam bolsun, gönünnüňiz. Girin hemişegi siz cennette, hemişegi galjaksız diýakadan. Allah hemmemize nesip etsin inşallah. Hazrat İmam Şafii rahmetullahi aleyh aýtýar, musulmana sataşanna Kur'an-ı Kerim'de de gelipdir. Periştele de cennetiyle bir-birine şeylerle salam berjekle. Musulmanlar bir-birine selamun aleykum diýmek gawd edipdir İmam Şafii. Selamun aleykum diýmek. Emme bizim mezhep başymyz İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh o da bir denen delil tutup istinad edakadan İmam Azam aýtýar, Miraç gece Rasulullah aleyhisselam asmana Hudaý Taala'nın huzuruna baranna Et-tahiyyatu lillahi was-salavatu wat-tayyibat. Namaz bizim miracımız ha. Rasulullah aleyhisselam miraçda Allah bilen gurrun etqaytýar da, şonu biz namazımızda okuýýarsa, namaz musulmanyň miracı diýil ýani, o tinlersiň ha çökülşäkadan. Emme miraçdaky bolan ýagdaýy Rasulullah aleyhisselam bilen Allah'ın arasyndaky bolany biz de şoň üçin tejrübe edip okuyup dursa. İmam Azam aýtýar, Rasulullah aleyhisselam asmana var Hudaý Taala'nın huzuruna duranna Et-tahiyyatu lillahi was-salavatu wat-tayyibat diýär Rasulullah aleyhisselam. Hudaý Taala jogabyny aýtýar, Assalamu aleyke eyyuhan nebiyyu ve rahmetullahi ve berekatuh. Rasulullah aleyhisselam şotada da ummatın ýadyndan çykarmanyrda. Adam entek hoşy bolan hemme zat unçak bolýar. Emme Hudaý Taala bilen mukaleme girip duka Rasulullah aleyhisselam seni meni ýatdan çykarmanyrda. Hudaý Taala aýtýar, Assalamu aleyke eyyuhan nebiyyu. Ey peýgamber, sana salam bolsun niye? Rasulullah aleyhisselam aýtýar, Assalamu aleyna ve ala ibadillahi's salihin. Hudaýa sen salamyň bize bolsun, tamam salih bendeliňe de bolsun na Hudaýa diýip bizi gaýgatipdir da. Şotada da Rasulullah aleyhisselam. Assalamu aleyna ve ala ibadillahi's salihin. Men ummatlarymda bir salih ýagşy bendeli bolar. Hudaýa şolary da sen salamyň bolsun na diýip şotada biz unutmaýar da Rasulullah aleyhisselam. İmam Azam rahmetullahi aleyh aýtýar, cennetiyle cennette selamun aleykum diýse perişteli istikbal etýär.
Selamun aleykum periştelen aytýany, emma assalamu aleykum diýmek bu Hudaý Taala aytýany. O musulman İmam Şafii aytýar selamun aleykum diýmek gowdiýa musulmanlar bir-birine sataşanna, emma İmam Azam aytypdyr assalamu aleykum diýmek gowdypdyr. Biziň fiqh kitabymyzda aytýar salam berde bir-birine sataşanda salam bir tahiyyat bolar ha. Ýöne sogawy ol mesnun halatda, sünnet halatda bolup, şol sogawyny almaklyk onda ýok diýe biziň fiqh kitabymyzda. Şu iki zat, iki lafz. Ya selamun aleykum diýmeli, ya da biri-birine görende assalamu aleykum diýmeli. Son Rasulullah aleyhisselam Hudaý biz fiilap cennetilen tahiyyatin bize berdi diýär. İnşallah bir-birimiz göremizde ozurla hemişe dilinizde badır. Ýöne fakat salamdan ol sünnet formada olaqdan sogap bitmeýär bizim fiqh kitabymyzda görüňetdi. Şu İmam Azamyň aýtýany assalamu aleykum. Assalamu aleykum bir-birimize ravaç verelim. Şo duruşy berekettir. Hazreti Enes radıyallahu anh Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ona tavsirdir da ya bunayya iza dakhalta ala ahlika fasallim. Ey oğulcuğum içeriğine girende madam assalamu aleykum diýden gir. İşiňden gelýäňde 4 saat öýde ýokmuşdyň, 5 saat öýde ýokmuşdyň. İşiňden erti bilen çykyp gitýäň, ikindi nara öwürlik gelende ýöne girme, ya sagaman otyňmy diýme, bulary diýmelle ahun nidi ha, bular soňra aýtmaly. Deslap girende Allahyň adyny tutaqydan girmek berekete sebepdir. Assalamu aleykum diýaqydan girsen, öýüňde bereket bolar diýipdir Rasulullah aleyhisselam Hazreti Enes'e. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellerden kabul etsin inşallah. Hudaý tebarek we taala din dünýäňizi awad etsin. Hudaý tebarek we taala hemmemize yankı aýdylşy mujdeleri Allah eçerlemiz bilen bile hemmemize nesip edip perişteli istikballan çykyp selamun aleykum tibtum fadkhuluha halidin. Allah hemmemize şamil etsin inşallah. Ötellen ruhşat bolar ýaly bir alham 3 ihlas okyp içerde daşarda fezai mecaziň sübilen kulağsan dogallamyz we olaň haklaryna doga ders okyberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.